Altmyşlanjy jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Allah tebarek we taala towfyk bersin her bir amaly halys özünden şim etmeklige. Sure-i Zomeriň başynda Allah tebarek we taala bir möhüm zady tabşyrypdyr. Elbetde bu tabşyran zady başdaky Kuranyň aýatlarynda geligidi ki Ela lillahi'd-dinul halis diýýär Hudaý Taala. Kuranda her ýerde ela gelse gabatdan gulak asyň diýip aýtdygy, ýagny bir möhüm habar bar. O-da näme lillahi'd-dinul halis. Halys ybadat Allah Taala üçin diýýär. Ýagny biziň etýän ybadatlarymyzda hulus bolmasa, ýagny hudaýlyk weç bolmasa diýip aýtdygy. Ondan bir at, abraý yzarlansa, maksat şöhret bolsa, haýsy bir zat bolsa, Allah teberek we taalaň ýanynda ol magbul bolmaýar. Hudaý taala ol amaly kabul etmeýär diýýär. Onuň ertir kyýamat gününde Allah taalaň tarapyndan eýlan boljak, her kim her işi her kimden çim eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýdyljak diýýär. Onsoň şo taýdan bizlere beter gaty bir gerekli zadyň biri näme? Etýän işlemiz, amalymyz şerigata görä bolandan soňram Şo tada niýetimizi dogrulamaly. Wagty adamyň bir etýän işi şerigata görä bolmasa, o tada niýetiňi dogrulamaklygyň manasy ýok. Oň mesaly şu bolýar ki, biriniň söýmeýän işini etýäň, oňam manasy men niýetim dogry diýýäň. Birini sögýärsiň, biriniň hulasa bir ýigrenýän zadyny etýärsiň, biriniň bir ýokuş görýän zadyny etýärsiň, o sen meň niýetim dogry diýýärsiň. Hiç wagtda tarap senden şony kabul etmeýär. Eý şu suratynda Allah tebarek we taala-da biziň amallarymyzdan ol bir amaly kabul etýär ki şerigata görä bolsun we şonda biziň niýetimiz hem halys bolsun. Wagty ki amalymyz şerigata görä bolmasa o tada niýetiňi dogrulanyň musulman doganlam asyl ýarym real peýdasy ýok ýani. Hop baraýly sorag jogap bölüme. Salam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam atıyorsun. Can. Ýagşymy hal oka? Oradan kowan kabul olsun. Salam. Jan Pälwan. Bir ýoldaşym maşyn çykypdyr gora keşide. Hawa. Şony satjak bolýar. Bizi bagşy biri alyp nädip bolýar şol? Şer ýokmy? Heniz wesile elden gelmezden öňünçäk satjak bolýar. Wesile ortada ýok-da. Magdum zat diýýär. Şerigatyň öz lafzynda magdum diýilýär. Ýok zat. Ýok zat satyp bolmaýar. Bu şey ele gelmeli. Seňki noňsuna gürrüň etip bolsa, şol hawalasy bar-da hawala. Hawalaň sende gürrüň bar. Onda malyň tapawuty raý bar, heniz belli bir gaty nazar ýetenakda dogry diýenler-de bar, dogry däl diýenler-de bar. Dogry däl diýen tarap güýçlüräk. Onsoň bu seň aýtýan maşynyň heniz ele gelenok. Ýok zady satyp bolmaýar. O-da ýene üç aýdan gelýär-de. Indi Allah bilýär, üç aýyň içinde näme bolsa bolamaly. Tarap ölse-de ölämaly, galsa-da galamaly. Agym dönüm bolup başga bir zatda bolsa-da bolamaly. Görýäňmi, her gün bir zat bolup dur. Onsoň oň yzy dawa bolmaklygy gaty mümkin, oň beýle bir zady bolmaýar. Boldy Ahunjan, sag bol. Bolýar. Seniň agyň. Hany oglan sen gowmy? Salam usta. Aleyküm selam. Sagmy atýorsyň? Gowma, armada. Bar, gowmy halyň? Hudaýa şükür, taat ybadat kabul bolsun inşallah. Jan Pälwan, işiň bolsa. Ee, usta şi Porhan babatdan sorajak bolýar. Şu Porhan näzire, Berkul ne forum şu şuň ýoly gowumy, telekemi? Öde Porhan diýip kime diýerler? Şuňa barmak Şerigat boýunça Porhan diýenleri kahin diýilýär-de, arraf diýilýär. Hadislerde zatlarda şu hakynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem söz açypdyr. Bir şey adamlar bar, jynlaň üstünden biz habar berýäs diýýär. Gaýypdan habar berýäs diýýär, basyrgylan habar berýäs diýýär, ýitenden habar berýäs diýýär, ýene bir zatdan habar berýäs diýýär. Onsoň şo taýdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek sözi bar, ýa görseň tälim açýas diýýär, kitap açýarlar, seň adyň näme, näneň ady näme, palan näme, tälim açýas diýýär. Ozam Pygamber Hudaý sallam şol adamlaryň hakynda aýtdyr, Men ata kahinen ew arrafen. Haýsy bir adam ki şuny ýaly porhanlaň, işan bolsun indi bärde adyny işan dakan bolsun. O gadym işan atlary ki Hudaý Tagalaň welisi diýip tanalýar, olaň gürrüňi däl. Bärde men işan diýip şorum halkyň ýitirenini tapyp berýän, bilmeýän gomalak atýan, bilmeýän şoňa tälim açýan, şoňa men şular halkyň ýitenini tapyp beren kişi bolup saňa palany ýapdyr, ýene bir zat etdir diýip şuňa meňzeş gepleri aýdyp berýän adam, her kim şolaň ýanyna barsa, Fesaddakahu bima yekul, şoň aýdan kepine-de täýit etse, fakat kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber Hudaý sallam diýýär, şol adam ol Kurany ki Muhammed aleyhisselam inipdir-a, şoň külini inkar edigil diýýär. O näme diýip? Şoňki Hudaý Teala Kuranda innallaha la ya'lemu men gayb la ya'lemu Allah tebarek we taaladan başga asmanda ýerde Gaýypdy gaýyby, basyl ýatany bilýän ýok diýip aýtýar Hudaý tebarek we taala. Wagtyky Kuranda Allah tebarek we taala gaýyby, basyrlyny Allahdan başga bilýän ýok diýip dur. Bul adamlaryň ýanyna barypda şolaryň aýdan kebini ynanmaklyk, ýagny Hudaý taalanyň kelamyny inkar etmeklik bolýar. Ha, dogry. Ussat, e, onam şu bize birji soal, e, şi tirýek diýen, na, ady tirýek şu giýahi zat diýerler, elbetde şu dost oglanlar soratlar, ýa şu ussatdan sora diýdiler. Şu bir tirýek giýahi zat ýene näjire bolýar, haram diýerler, beýlekiler ýany hrap diýer şu diýerler, bilýän, onam bir de bir näçe däne, näçe däne de kullan da kul Derde dany kän dertlere derman bolýar diýip, bin näjire ýene-de haram et diýerler diýýär-de, şuň bir azajyk bu towzil berip biljek. Olar o-da giýahilige gezek galsa, arak-da şo otdan, miwedan dogrulanýar. Şerap-da şo otdan, miwedan dogrulanýar. Tirýek-de şeýle. Ol ýaňky ady näme oň? Ady eger ýadyma düşse bar, şişedir, şişeden başga kirakdyr. O gadyma sigarydyr, ýene bir zatdyr. Şolaryň hemmesiniň aňyrsy ot. Düşündirip bilýärmi? Ozam bir zadyň aňyrsynyň dogry bolmaklygy, bir zadyň aňyrsynyň dogry bolmaklygy, o bärde üýtgäpde adamzada zerer berýän zat bolsa, şoňa şerigat boýunça şoňa dogry däl diýilýär. Nüwede sen dykgat et, şu wagt tamany şerigat boýunça sen şu wagt barahym nagadar zatlar bar, halaljak zat. Hamana näme? Et halaljak zat. Emma et halal bolmaklygy bilen et gelip porsysa näme bolýar? Porsy et haram bolýar. O ýaňy ýaňy etdi. Ýöne şu etdiňde du, ýa porsy et. Näme diýip haram diýdi? Çünki porsy et adama zerer berýär. Eý şu suratynda başga ki zatda da şeýle. Haýsy bir zady ki otdan bolsun, etden bolsun, suwdan bolsun, haýsy bir zatdan bolsun, adam zada zerer berýän zady şerigata haram edipdir ýagny. Olam şu zatlarda adama zerer bar. Evet diýen ki, sen derman diýip aýtýan şekliň bar ya. Derman diýen zadyň men awal geçen gürrüňde aýtdym. Haýsy bir haram zatdan derman suratyny istifade etjek bolsaň, 5 şerti bar diýýär. Mufti Mehmet Şebi Osmani rahmetullahi aleyh Marhum Kuranyň awal jildinde şoňa söz açypdyr, näme diýýär? Haýsy bir haram zatdan tirýek bolsun, arak bolsun, okul kirpi bolsun, ýylan bolsun, it bolsun, haýsy bir haram zat eke, şony derman diýip peýdalanjak bolsaň, bäş şerti bar. Awal başdan-a halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Başga halal dermanlar bar. Peýda-da berip dur. Ýa halal derman bar. Peýda berenak bolýan bolsa, bilýäňmi? Halal derman bolup durka, haramdan peýdalanmak dogry däl. Ýa halal derman tapylanak, ýa bolsa-da peýdasy ýok. Bir gürrüň. Ikinjiden-de, çyndan bir tebibi hazyk, mutahassys dükder, Ýa bir çyn tebip şondan hem buýran bolmaly. Ýöne öz aklyňa, öz pikiriňe, aý şuna peýdalansamda peýdalanamaly diýen gürrüň ýok. Üçünjiden şo tebip ýa şol dükder mutahassys awoşan tejribe edip gören bolmaly. Sen häki syçanlary azmaýyş etýänler ahy, muşa azmaýyşgaýy sen bolmaly dä, ýa men bolmaly dä. Öňçä tejribeden geçen bolmaly. Dördünjiden derman mygdarça. Bäşinjiden lezzet almaly dä şondan. Keýfini etmeli zat dä. Onam şeýle bir ýagdaýlarda şerigat boýunça Haramdan mana hem derman turuny ejaza basyp almaklyga. Ondan bärde haýsy bir zat şerigat haram diýipdir, şoňa biz ýagyn etmeli ki şunda ýüzbe-ýüz bize näme bar? Zerer bar şonda ýa. Hawa. Dogry. Ussat, e, muna, munazaraňyz näme boldy? Bu bu hiç bir açyklanmadyňyzmy? Munazaraň gürrüňi näme şindi? Bolup geçen gürrüňden sen habaryň bardyr. Sen feza mejazide gep beren adam. Bar, ittifak, ittifagam Ittifaga men bara dogry bir ýyl bäri seň ýaňky şu laýwyňa şereket etýän, heý şereket etýän, sen bara bir ýola men defe getirmedim. Alan şu ikilenji stream ol gijede bir ýola berdim, alan şumat bir tarap. Iki ýolam boldy ta alana çenli. Bygadride paýam berdim, bygadride paýam berdim, mutaassifana hiç bir peýda etmedi. Barsa wede Munazara häzir bila taklifmi? Haýyş etýän wede gelmekden gerek gazadan şol awwalky gelen adam ikilenji adam iki adamda wurdum. Maňa öňden ak gelse-de bolsun, gök gelse-de maňa parh edenak. Belli-belli dost oglanlam bar içinde. Dogrudyr. Tanyýan, gawy soraglar soraýar. Olar-da men getirmeýän däl. Ýöne maňa adam parh edenak. Men her kim bolsa men bilýän bolsam-a bilýän diýýän, bilmesem bilemok. O taýda sen menden gyn görme. Peýam beri ýa näme bolsa şu wagt ýal bolar iş şeýle Bu tarapdan ýazgyly köp, bu tarapdan adamly köp bar, haýsy gelse gelamady. O munazaranda gürrüň näme? Şo gyzlar gala iki jamat bolup bardyk. Hulasa Döwlet agaň hulasa şoparym bir gürrüň orta geldi, Döwlet aga goýmaýan şekilde etdiler. Otam ondan bärikde ýolda da bar musulman dogan sataşdyk. Oam ýör kümmet diýdik, onda ussatdan maslahatlaşmaly diýdi. Bolýa, oam kümmede gelip gelmäkä-de Mufti Merdani peýam goýdy, şeýle aga biz Hulasa şu gün siziň öýüňizde bolsa, metjidiňizde bolsa, şoňa meňzeş hüjräňizde bolsa biz diýdi teýýar diýdi. Şo günde agşamdan soňragymyz çenli dagy biz Tutly köçekdedik, gözleşdik, teýýar bolsalar barjakdyk. Ondan bärde üç-dört gün zor ýazdyk aga biz kümmetde mekanda teýýar, hemme zatda teýýar, biz hulasa oturyşmaklyga teýýar diýdik. Onda haýtan-da şol öz ýazgynyň içinde diýdim, aý bula üç-dört gün geçer, ine bula bir bahana taparlar diýdim. Ýa-da hulasa şol öz iştihatlary bilen hulasa biziň oturyşmaklygy haram etdiler owy. Hulasa şeýle bolup galdy-da gynansak-da. Şeýle bolup galdy. Tamam boldy. Eliň agma sag bol, teşekkür. Bolýa, bolýa, bolýa. Gözüňe döneýin, Allah ýarar. Salam aleýkum. Aleýkum we rahmetullah. Ey, bu münazara ne? Ha. Ussat men çykyp bilmän ötün şo men çykar da. Bolýa musulman dogan çykarýan eken boldy. Allah ýaraň bolsun. Musulman doganlaryň biri bir zat sorapdyr. Soran zady şi, ki meriz maly satmaklyk, goýun bolsun, sygyr bolsun fark etmeýär. Haýsy bir meriz maly satmaklyk dogrymy ýa dogry dälmi? We dykgat ediň, musulmançylykda ulakam bir şert bar. Şo musulmançylykdaky şert saklasaň, seňe ýagny ne gadar zatlaňda ahun gerekge. Saňa bir fetwa beren gerekge. Öz imanyň, öz wejdanyň saňa fetwa berýär. O-da näme? Pygamber Hudaýyň öz mübarek sözi bar, ýol açypdyr musulmanlara. Istefti kalbek welew eftäkel muftun diýipdir. Sen öz kalbyňdan fetwa dele diýýär. Ýagny öz wejdanyň, öz imanyň kazy etmeli. Kalbyňdan fetwa dile, muftile fetwa berse bersin diýipdir Pygamber Hudaýy O zaman okan şert näme? Özüňe söýýän zady halka söýmeli, özüňe söýmeýän zady halka söýmeli däl. O zaman şu wagt özde ýa meriz mal. Meriz mal iki meriz bolup, başyky adamlara zerer berjek zat bolsa, şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaý bolsa bilýäňmi? Hop, muny kes atmaklyk bar ahimden dogry musulman doganlaryň janyna kast etmekdir. Ýöne bir meriçilik bolsa hamana, ökeni bolsa, Şoňa başga bir zady bolsa, etinde bir zyýany ýok şuň diýip bar dükdörler zatna teşhis berse, şon ýalak mal-garany öz meriz halatynda bolsa, meriz bolsa sen bilip dur-da, aňyrdan mal-ahym aluwçy gelse, sen dagyk bilip durmasaň merizdigini aýtmaly. Oşa suratynda satsaň aýby ýok. Emma haýsy meriçilik eken şoň mal-ahym şol meriçilik etine uran bolsa, eti-de bar-ahym zerer boljak bolsa, awwala şol aluwçylara şony almaklyk halal däl. Aluwçylar bar-ahym bilmän alsa, soranda bilenden soramda, Ol aňyrda barahyn gassapdyr ýene birde olara satmaklyk dogry däl. Oham barahyn bir aluwçy alypdyr, bilmän alypdyr. Şo suratynda barahyn satjak-da bolupdyr, o-da bilmän satjak bolupdyr. Eger gassapçy ýa şo meňzeş barahyn ýaňky kebabydyr bir zatdyr şunýalykda bilýän bolsa, olara musulman doganlar beýle bir zady almak dogry däl. Salam aleýkum diýipdir. Ştada musulman doganymyz Hajy Nebidiň aladasy bar, gelip sorag sormana. Jenaby mollam, gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Sen o tada pejiňde ehanet etýärsiň. Nä ýüzüňe gelip ýüzleşjek? Ehanet düýneňňin Mufti Merdani aýdanyna bagyşla diýipdirsiň şo tada. Indi-de şunjyň özünde-de ýene-de ehanet edip dursuň. Onam sen nä ýüzüňe gelip ştada şahma-şah bolup-da ýamaçlardan salamaleýkum ussat diýmeli. Men-ä bolsam utanjak dogry sen ýalak. Biz pejiňe-de baramyzda öňräk bir tarap, iki tarap, bir tarap baranda ýykýardym-da. Ussat, ussat diýip ýerde görende bizi goýaň wagt. Biz çykyp gaýdamyzdan soňram biziň aýdamyzy beýlesini beýläk çöwürýärsiň öz kelläňe görä. Ondan bärde nagdy ehanatlar etdiň. Bagyşla diýip dursuň düýn bolýa aga, bagyşladyk. Şu iki günüň içinde ýene ahanet edip dursuň. O sen nä ýüzüňe sen ştak gelip sen adam bilen şahby-şah bolup sorajak dogrusy. Men-ä utanýan dogrusy seň ýeriňe bolsam. Men sen ýalak adamda deki edep-ehtiramdan paýyň zeýif getirjek däl dogrusy. Sen bihut özüň kiçeltip durma haýyş etýän. Öz sylagyňy özüň bilseň gowy bolar. Hop. Esselamu aleýkum. Salam. Wa aleýkum esselam. Sag atýorsyňmy? Olmazan bagyşla men telerde otyryn, osam garaňkyrak bolýa. Ýa aýby ýok, aýby ýok. Jam musulman oglum, aýda. Şi bir 2 hektar ýarym edende bugdaý ýer men özümiňki. Muny suwa muny men bir zada pul berdim, kärgäre. Hop. Suwar diýip. Kärgärden bolsam puluny da berdim, 2 milliona golaý. Ondan soram suwuň da puluny berdim. Bir de maňa diýdi, men suwardym diýdi, bir ýarym hektar medennesi galdy diýdi. Hop. Ozan men de baryp ýeri gözledim diýdi, ertesi suwardym diýen günüň ertesi gözledim. Men gözümde kim özüm ýalan allamar. Ýarym hektar medenden suwarypdyr, bagyýesine hiç da suw barmandyr. Hop. Indi üşüri näjere bolýar? Ondan birmi, ýigrimden bir? Sesiň üşüri gat boldy. Üşüri diýen men indi şuna gelýärmi, gelýärmi ahun näde? Hawa, hawa. Üşürini ondan bir bermeli men, ýigrimden bir bermeli. Näme formulagym düşi? Dikkat öde haýsy bir ýerike Şoň köpüsi hamana diýilýär pamyk ýa arpa bugdaý il arasynda gulak. Hamana başda dört suwarylýan bolsa, ýa başdan aýak bäş suwarylýan bolsa, ozam şo suratynda. Eger şoň köpüsi suw bolan bolsa, suwly hesap bolýar. Ýok, köpüsi suwsuz bolan bolsa, suwsuz hesap bolýar. Hamana sen şo arpa bugdaý diýip beren zadyň ýok diýende üç tarap suwarylýar. Şeýle dälmi? Hawa. Arpa bugdaýy atly suratda üç tarapa suwarylýar, dogrumy? Hawa, hawa dogry. Ay bu madem bir de soğuk bolan ha. Seňkinde bir de bolan zady ýok. Sen gon dümen hesabyna girýär. Sen düme şu ondan bir bermeli. Ya çom men başga bir ahundan da soraşamda o diýdi seňkä diýdi suwardym diýe diýdi. Meselen suw giripdir diýdi sen diýdi 20-den bir bermeli diýdi. Meselen Sen diýdi düme halatyna ber, düme halatyna bermeli diýdi. Indi men şuma şony düme halata bermelimi, suwarylan halata bermeli? Düme halatynda ber, düme ber. Ondan bir ber. Bolýar. Osam ol beren oňa men 3 million hezine etdim. Ola da gidip ýatydy. Ola da bir şikakirak bolýada. Bir zat bar da weli dykgat et. Sen suw her näme bolsun, az bolsun, kem bolsun, ol ikiňe hanyk buduň da. Suw ýeten ýer saňa peýda bolandyr. Şerigat boýunça höküm şeýle bar. Dogry, dogry, o da dogry. Walla ahun näde eliň agyrmasyn, ýaşyň uzak bolsun, gijäň hoş bolsun. Boldy, bolýar. Allah kuwwat bersin. Hany oglan başga biri gapdalda barmy ýa? Başga ýokmuş. Hop. Assalamu aleykum. Salam. Sag atýorsyň. Orhan ösüňe jahon gowy malyň. Alhamdulillah gowy. Gowy mezun. Jam musulman oglum. Armanla kuwwat. Bar bir kuwwat. Hajy ahun men saç bir haýyşym şu Hajy Newidi bir getir sen ýöne. Hop başga haýyşyň barmy? Ýok walla bir jebabyny ber. Özi heý bir az hudrasy adam onuň. Terzi biedep wagan biedep. Oň jogabyny geçen jelesede Mufti Merdani berdi bilýäňmi? Mufti Merdani aýtdy da, Gördüm, gördüm onu. Haber o da şoňa diýildi da. Şu forum fezai mejazyny şulkatyp beren adamlara biz asyl meýdan bermeli. Şu wagt şu aradadan, şu aradaň içinde, aradan öňçe, aradan haý gyzargala, gyzargala biziň türkmen ilini ýadatdylar, gajytdylar. Om ahyrda külen manasym şuňa bitir bidirekçilik bir fezai mejazyny gelip muteşennij etmeklik. Odam şoňa da Hajy Nebizde aýdyldy agay falany seň yzyňda ahun ba molla ba ulama ba sen ne eddaň ba palan ulakan hüjjet Türkmenistanyň awal hüjjet siziňki. Hop agajan sen iki deliliň ba borhanyň ba gapdaly ussatlyň ba ýene bir zatlaň ba sadaja kepsiz gürrüňsizje. Sen deliliň bar-da, öz deliliňe ynanýaň diýdiler. Şeýdä. Sen gel, eteşikden hemme zat häketde hususyça oturyşaýlyň, atylyşaýlyň diýdi daşyňa. Şu gelip bihut fezaýy mejazy şulh etýän adamlara biz asyl baha bermeli. Geregi ýok şuň. Peýda ýok-da. Peýda ýok ýani. Ola gelmeýär ki hyýaň rahat bolsun. Men ony bilýän gelmejegini. Men käwagtda aýtýan-a şo heleçip diýşinde-de görse hoş bolarsyň gelýänligine diýip. Bile gelmeýärler ki. Bile bilýärler özüniň dogrudygyny dogry däldigini. Şu günüň özünde-de wada näme etdi şo? Hajy Nebit bally men näme diýeýin? At-da tutasym gelenok. Ýapba-ýaňja post goýup durup ilki sanak Kemany biz öli eşitmeýä diýen ýaly. Halyň töwede ine şu 91-nji ýyldan, 90-njy ýyldan kitap şu. Şunda-da biz öli eşitýä diýip öz akydamyz bar ahyn gabryň ýakyndan aýdygly. Ondan bärde ineme suhannanyda bar. Gurbanyň eline näme berseler alahyn goýýa Alla baba şy dogrymy, dogry dämi? Menä heýran walla şuň bolup berşine dogrusy. Seni bir özat öz keplänim bilýä. Sen saňa wagt ejaza berenak keplemäne. Wagan heýf da wallahi ýagny şin meň maslahatym bode aga şu fezaýy mejazy şu wagt sorag jogabyň jaýy da şi şu fezaýy mejazy biz öwrenjek tälim berjek tälim aljak bilmeýän zadyny öwrenjek şu bir fezaýy mejazyda o falan jogap bersin bir zat bersin şundan biz el çekeliň küllen aga el çekeli aga goý aýtsyn goýar ýörer şunuň erzişi ýok deliliň barmy borhanyň barmy agaý falany her kim bolsa fark etmeýär fezaýy mejazy şuluk etmäň Hususyjada geleýliň, oturyşaýlyň, açylyşaýlyň, filmi millete görkezeýliň, goý milletiň özi gyzabat eder inşallah. Boljakmy Oho inşallah? maşa şu aý şu aý diýen, gyrky diýen, ýüzi diýen, ýyl diýen. Hawa. Şuňa fakt gün bellemeli dogry dälmi? Wada gün bellemelilik bir gürrüň, milleti çagyryp öýe getirmelilik ikilenji gürrüň. Iki gürrüň bar dawada, gün bellemeli şu wagt hamana şu wagt bir sewede men saňa açyklap bir gürrüň aýdyp bereýin. Bir si ybadatlar bar, şerigat şoňa wagt belläpdir. Bäş wagt namaz ýalak, bäş wagt azan ýalak, araza aý ýalak, farz haç ýalak. Şuň wagt belläpdir dämi? Şu wagt bellenen ybadatlary dogry şoň wagtynda etmeli. Öňçä azan çekseň dogry däl, öňçä namaz okysaň wagtdan dogry däl. Farz araza sagatça araza aýda. Bärki wagtlar haj parza gidip bolmaýar, meger şu Zilkada, Zilkada, Zilhajjada gitmek bolýar. Emma bir şey ybadatlar bar, şoňa şerigat wagt bellemäpdir. Wagt bellemedik ybadatlara wagt belläpdi bara hem şol bara hem şo turdy etmeklik şonymyzda muşkil bolýar. Şo sadaka da, sadaka şerigat wagt bellemäpdir. Näme etmeli? Her gün ber, anna-da ber, her gün halan wagtyň ber. O zaman şu taýdan bir wagt bellemeli, ikilenjiden Pygamber öz sünnetine mutabyk Şol aňyrdan adamlary çagyryp iýdirmek dogry däl. Ýagny ölümden çürim diýip-de, belki o garyplara, ýetimlere zatlara eltip bermelidir inşallah taala. Ene Allahym. Haýyş etýän bolýar Allah ýaranyň bolsun. Bolýar musulman dogan. Salamat. Bolýar bolýar. Assalamu aleýkum. Hop ýazgylara baraýly. Ezbes bir-birine etiraz edip durlar. Soraglary tapmak kyn. Inşallah Musajan, inşallah men bäş wagt namazda dogada. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Üşür bilen zekadyň parkyny aýtyp ber diýipdir. We dykgat ediň, üşür diýenleri ýerden çykýan zat bolýar. Bag bolsun, şoňa meňzeş arpa bolsun, bugdaý bolsun, pomidor bolsun, kertop bolsun, şu ýerden çykýan zatlara üşür diýip aýdylýar. O-da bar ahym, ýa suwsuz bolsa ondan bir, ýogam näme bolýar? Ýigrimiden bir bolýar. Ol ýaňky balaryň-da gürrüň şo. Balarydan-da bar ahym şo suratynda üşür berilýär, ondan bir berilýär. Bu bir gürrüň. Zekat diýenleri mal-garaň gürrüňi, sygyrdan, düýeden, şoňa meňzeş goýundan, kümüşden we gyzyldan we puldan. Şu zatlar näme? Muňa zekat diýilýär, ýerden çykýan näme diýilýär? Üşür diýip aýdylýar. Şo suratynda. Ha. Tada bir sorag sorapdyr. Ki witr namazy agşam namazy ýaly okymaklyk ne yaparym diýip. Agşam namazy 3 rekat, witr namazy näçe? 3 rekat. Fark bar ýöne arada. Ne yaparym? Agşam namaz farz. Emma 3 rekat witr farz däl, wajyp. Onda terk etmek haram, munda terk etmek haram. Hokmuna gezek galsa. Ýöne hokmy ki şerigat şoňa görä oňa farz diýipdir, muňa wajyp diýipdir. Wajyby terk etmek haram we farzy terk etmek haram. Onam başga näme parhy bar? Başga bilen parhy şu ki, sen üçünji rekatda sen turýaň-da, ýaňky witr wajybyny şeýdämi? Sübhan ýaňky Alham okaýarsyň, surany okaýaň, üçünji rekatda Allahu ekber diýip näme bar? O taýda bar duaýy kunut bar. Otam marahym agşamy bilen mana witr ikisini desseň o suratyny okymaklyk bu musulman dogan Hanefi mezhep boýunça dogry däl. Tada bir musulman dogan sorag sorapdyr. Maşynyň içinde Kuran gysdyryp goýmaklyk aýa dogrymy? Dykgat ediň wede, eger Kuran okaýan Kuranyň bolsa, şondan peýdalanýan Kuranyň bolsa, dähediň bar wagtyň hamana bir durýan ýeriň bolýar, zat etýän ýeriň bolýar, okyp barasyň häk etjek bolýarsyň. Otam ol ýaňky daşborduňda bir zadyny bolsa içine açar düşsün, ýene bir zat düşsün, bir etramy boljak diýen gümanyň bolsa. Şoňa meňzeş barahym başga bir ýagdaý bolsa, bir arassaja gabyň içinde dursa, gysdyrgyly duranda onda bir zyýany ýok. Emma ýok, ýöne hemin sözi duw. Hiç bir ondan bir okylanak, zat edilenak musulman dogan, bu bir musulmanyň şänine däl ki Kurany goýsun, goşan näme hiç wagtda okyman şo suratynda ýöne boş bikar goýsun. Hop. Görelim musulman dogan gelip bilýärmi? Selamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Han oglan gawmy? Ussat gawmyň ýagşymy saman otyrmyň? Gawda gawmy hanym? Gijäniň haýyrly bolsun. Elhamdülillah. Ja musulman dogan aýdaý. Ussat şäher Şähristanda gezip ýörün. Hawa. Azan noktada ýok. Hop. Oham şu 5 wagta azan çekeýinmi ýa tekbir bilen bolýamy? Hetmin azan çekmeli. Wagty sen bir ýerde mukym gezip ýärdiň, azan ähli sünnetdeki ýok. Hetmin azan çekilmeli. Azan sünneti muakkede. Ýöne nagadar çekmeli, nagadar gaty bilse çekibilse çek. Ýok töwereginde muzahymat bolsa bolamaly, başga bir oýly adamla bar, adyndan az özüň eşitde, öňçe azan çekersiň, soram sünnetiň bolsa öňçe sünnetiňi okaýarsyň, farzdan öňçe tekbiriňi aýdyp, onsoň baryp farzyňy okaýarsyň. We başarsaňyzda wede, başarsaňyz iki neferde bolsaňyz jamaat ediň. Üç bolsaňyz jamaat ediň. Şaýat indi işiň başynda bäş wagt namaz jamaat edip bolmaýan bolsun, aýby ýok. Bir wagtda bolsa, iki wagtda bolsa, haýsy bir wagt üýşýärsiňiz, şonda hetmin namaz jamaat etmeklige alada ediň inşallah. Işiňiziň rownagy bereketlidir inşallah. Inşallah. Ýok, meň bir özüm ýanymda adam-da ýok, bir özüm ýöne. Boldy inşallah. Allah kabul etsin, beter gowy. Bir özüňde bolanda bir zat sogaby kärräkdir. Ertir namazyň sünnetini gaty okymak, farzyny gaty okymak. Agşam namazyň farzyny, sünnetini gaty okymak. Ýatsynda öz farzyny, sünnetini, üçüge oturyp hemme gaty okymaklyk şoň sogaby kärräkdir eger edebilseň. Hawa, şu jemagat okylyşy ýalak edip okyýas olary. Hawa, öýle bilen ikindini ýuwaşrak özümiz bir Beter gowy. Nejbarrak okyýas. Allah kabul etsin, beter. Bolýa, Ajahun. Bolýa, bolýa. Eliň agyrmasyn. Saňa ýalkasyn. Bolýa. Assalamu aleýkum. Aleýkum assalam we rahmetullah. Musulman gowmy? Tamam, atýarsyň. Salam aleýkum. Sesim barýar. Aleýkum assalam. Gowmy halyň? Gowmy, ýaşdamy, sagman otyňmy? Elhamdülillah. Sag ol, elhamdülillah. Jam musulman dogan. Alhamdulillah. Ostat bir soragym bardy-da. Jan, aýda. Ostat indi şu 5 däne farz bar. Hawa. Äwelkisi namaz. Hop. Onam üşür zekat. Onam iki däne ortadaky iki däne ýadyma şona indi bäşilenji de güýjüň ýetse haj etmek diýipdir. Hop. O iki däne ortaky ýa nämedir ýadyma düşmän otyrmyň? Arada ba. Hawa, Seň aýtýanyň, o bir däne. Seň, seň aýtýanyň bizde däl. Farz sagat 5-de, farz kän. Şo türkmen arada bir däne 40 farz diýip bir zat dograpdyrlar. Farz, farz 40 däne däl, 40-dan da kän. Isleýän aýtýan zadym. Ýok, 5 däne, 5 5 däne eslime indi. 5 däne. Oşa sen mana, awwasy şehadeten la ilahe illallah, ondan iman farz bilýäňmi? Soň namaz bar. Soň araza bar, soňam zekat bar, soňam tawanaýyň bolsa haja gitmek bar. Sen şu hadysdäkini aýtjak bolýaň. Hop, onsoň aýtda dur. Hawa. Berekella. Onuň indi şuny aýt, şuny sorajak bolýan-da. Jan. Şu wagtlam. Indi biri aýrylandan soram şamana namaz parz-da. Hawa. Hamana şoň okyp bilmedik namazlaryny okyp bol okyp berip bolmaýar hamana ölenden soram. Parzyny edip bol, berip bolmaýar hamana. Bolmaýar. Ýa hamana üşür ber üşür bergisiz galypdyr şoň. Üşür üşürini berip bolmaýar şoň. Ýok, üşürini berseň bolýar. Ýok, üşürini berseň bolýar. Ha, zekatyny berseň bolýar. Hajyny gitseň bolýar. Aradyny tutup bolmaýar, namazyny tutup okyp bolmaýar. Ha, onam şo hama ýerine bedelini diýip iberýärler, onam şon bedeline gitseň hama şo dogry dämi, şony sorajak boldum-da, hamana. Bedel gitseň ýerine dogry, Allah kabul etsin hawa. Ha, dogry. Ha, dogry. Tamam, şony sorajak boldum. Tamam, şo dogry, dogry dälini sorajak boldum. Eliň agyrman, salamat. Allah ýaragyň bolsun. Assalamu alaykum. Bol, bol. Haýyş etýän, wa aleýkum salam we rahmetullah. Hop. Tak baraýdy. Tada musulman doganymyz bir bir zat diýipdir. Siz ahunda bagadry dergir diýä ki amar mesihiýet kümmetde galyp barýa diýä. Seň aýtýan musulman doganym dogry gürrüň. Ki biz ahun molla dergir bolmaly däl. Emma dergir bolmaly bolsa näme edeýli? Mesihiýet berhilafy islam. Arada-da nagadar zatlar bar. Benamy islam, berhilafy islam. Çäremiz ýok otam. Iki jebhe bilen-de biz mübarize etmeli bolýas. Alhamdulillah wel minne Mesihiýetiň hakynda men iki däne kitap ýazdym. Hudaý tagala köp şükür. Kime gerek bolsa men Word-ynda bereýin, PDF-inde bereýin. 14 bölekde gürrüň berdim. Ýene inşallah gürrüň bererin. Bu bir delil bolmaýar ki, falan ýerde falan gürrüň bar diýip biz özümiz aramyzdaky gürrüňde bar ahym. Bu barada şu suratda goýup bolmaýar. Şon bu-da yslamyň gürrüňde, bu-da diniň gürrüňi. Belki muň hatary ondan-da güýçliräk. O näme diýip? Şol ol berhalafy yslam. Ony her kim aňlaýar. Emma bu binamy yslam gelip dur bilýärsiňmi? Muň hatary ondan-da güýçliräk bolýar musulman doganlar. Hadi musulman dogan biri istinjany sorup sorapdyr da. Bir istibra bolýar, bir istinja bolýar da. Istibra diýenleri aýak ýola baraňda şol galan peşewi zady, zada kagyz bil, ýa desmal kagyzy bilen şoňa meňzeş bir daş bilen, tersek bilen bar hem aýyrmaklyk. Şol özüne uly mustahap. Etmeklik. Eger diňe peşew bolsa, ýuwmaklyk edep. Eger ýok, tezek bolsa, immanyňda baram suratynda, ýymşakda baram bolsa, onda ony ýuwmaklyk wajyp bolýar musulman. Bismillah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selam hocam, bu nede? Ve aleyküm selam. Hacı Tahir tamam mı? Allah kuvat. Din sahvat. Yaxşı mı hal ahval? Elhamdülillah, şükür verenine. Can Men Hacı Tahir. Akkaladan Fat bir Allah Fat bir Allah kuwat beren diýdim saňa Akgaladan. Salamat bol Hajy Tahyrmy? Hawa. Ýaňy adyňy okydym-da, adyňy okydym ýaňy. Dogrudyr, dogrudyr. Bir Allah kuwat beren diýdim. Salamat bol agam, Taňry ýalkasyn. Haýyr doga edeweriň. Bolýa, ömrüň zyýat bolsun. Ömrüň zyýat bolsun. Jezakumullah. Ýüzüň ak bolsun. Bolýa. Essalamu aleýkum. Bismillah. Kim gelebilse. Ya Allah. Sagat wagt bahini bir sagat dolmady. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mi? Wa alaikum selam. Salam atıyorsun mu? Sag bol, salamat bol. Ýagşy. Elhamdülillah. Bolgundyr, elhamdülillah. Sag bol, salamat bol. Hiç ahun aga fakat bara arz edep edeýin diýdim. Fakat Ahun aga. Sesim gelýärmi? Salamat bol. Taňry ýalkasyn. Men Peşgemberden, Ahun aga, Şähri Feragy Peşgemberden, Şähri Feragydan. Ha, şeýle. Boldy inşallah boldy. Jazakumullah. Ýürek ak Fakat bolsun. Talaň arz edep edeýin diýdim. Boldy Fakat Allahdan arz gaýtyn. edep, Talaň fakat. Jazak. Awa. Jazakumullah. Salam aleýkum. Kalben, kalben gowy görýän ha sen ajaga. Jazakumullah. Ahabbakallahu allazi ahbabtani lahu. Allah seni gawur etsin. Awa. Aslynda şu ýüzüňi göreňde bar ha. Aa. Men muhlysyň. Jazakumullah. Bollagym göz gödeni. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Allahdan gaýt muhabbetim. Ýagşy güman adamlar bar bizlere. Allah talasyn ýagşy gümanyna görä bizlere muamele etsin. Hop başla. Tada musulman doganymyz iki sorag gözüň öňünden geçdi. Bire halal gazanmaklyň hakynda. Dykgat ediň musulman doganlarym. Halal gazanmaklyň şygadar ähmiýeti göňde. Eger biziň gazanýanymyz halal bolmasa, namazymyz kabul bolmaýar. Arada hiç zadyň kabul bolmaýar. Açyk gürrüň. Pygamber Hudaýsalamyň öz mübarek sözünde bir adamyň dessanyny aýdypdyr Pygamber Hudaýsalam safara gidipdir diýýär. Safarda adam doga kabul bolýar diýýär. Safara gidipdir bir Eşşagas Agbar gelipdir. Saçy çaşygly, ýüzde wes-welan gum, şu kadar perişan. Ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Rabbi diýip aýtýar diýýär. Osam Allah Tagalaň pygamberi näme diýipdir? Enne ýustijabu lehu. Şol doga näçe kabul edilmeli diýýär. Meger näme bolupdyr? Onda iýeni haram, içeni haram, geýeni haram diýýär musulman. Osam şu taýda biziň ulakan aladamyz şu bolmaly ki, gazanmaklykda ýalan dile gelämmaly däl, hyýanat ýene bir zat bolammaly däl, halaljak gazanmaly, haýsy bir bilmeýän zadymyzy şerigatdan sorap durmaly. Muamalatynyň hakynda, muaşeratynyň hakynda nä form dogrymy, dogry dälmi? Nä form, nä form dogry. Ola entejik üýtgände halal bolýar, entejik üýtgände haram bolýar. Emma Hazreti Belal razyýallahu anhu bazardan hurma alyp gelipdir. Bir arassaja gawy hurma alyp gelipdir. Pygamber Aleyhisselam ýa Resulallah şu hurmany aldym. Nä hurma aldyň ýa Belal diýende, onda ýa Resulallah iki çanak köne hurma berdim, bir çanak arassa hurma aldym. Pygamber Aleyhisselam huwe aýnur riba diýipdi. Dur riba, dur haramyň öşi diýipdir. Näme diýip, bu näme diýip, onda uzak bir gürrüň bar. Onda näme diýin? Onda git diýipdir. Mamlam behem urmaly. Iki çanagy sat bazarda diýipdir. Puluna diýipdir, täze hurmaly diýipdir. Goýa. Entejik zat. Dikkat edýänem. Entejik bolsa haram bolýar, entejik bolsa halal bolýar. Halal bilen haramy Allah tebarek taala ýakyn edip goýupdyr musulmanlara. Onuň üçin taýdymma muamalatymyzda, muaşeratymyzda sorap durmaly. Halal gazanmaklyga halal bolsa, wal akibatu lil muttaqin diýýär Hudaý Taala. Hudaýdan gorkýanlaň soňy haýyr bolar diýýär. Bu taýda sen malahym haram goşduryp ýene bir zat gaty malym edip gazansaň gazanarsyň. Emma haram logma eger ýaşaýşymyza gelse, ol günah kebire bolupdyr, soňy Hudaý saklasyn küllen bi-iman gitmeklige sebäp bolar. Ýene bir zat soradylar hawa. Garby filmleri gözlemeklik diýýär-da. Muň bir soramaklyga bir ehtiýajy ýok. Garby filmleň içinde saz bar, musygy bar, porum-porum bethijap, bihijap zenanalar bar. Onsoň bir adam ki namaz okaýar, sen her namazyňda gaýril magdub aleýhim, ýa Alla meni ýehudileň ýoluna salma diýýärsiň. Welezzalin, ýa Alla meni mesihiliň ýoluna salma diýip doga etýärsiň. Onsoň her namazda dogaň şo, o tarapdan sen ýehudileri öňe getirip goýupdyrsyň, mesihileriň öňe getirip goýupdyrsyň, onsoň sen sen nämäňe doga etmeli? Sen Allahu Ämin, ýa Alla kabul et, ýa Alla meniň dogamy diýýärsiň. Hany sen ýehudileri öňe getirip goýupdyrsyň, mesihleri öňe getirip goýupdyrsyň, onsoň o tarapdan sen doga etýärsiň. Kabul bolarmy şeýle bir doga musulman doganlar? Onsoň şu taýdan beýle bir zatlardan küllen toba etmeklik gerek musulman doganlar. Yslamy zatlary gözlemeli. Öz nebsiňe haý diýip bar, dogry zatlary gözlemeli inşallah. Agaý Ramazany Izzedi. Ha. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Hany oglan sesim gelýär? Hani hani yok dedim. Müşmür getir hani şöyle hani. Et bir de hani bir erge iş ben hani etmek ha. Öden peyan kimi güçlü ben Öz davalar özüne bizde iş yok bulan. Salam aleýkum. Gülsüm ha. Salam aleýkum. Sesim barýarmy? Waleýkim Salam Salam aleyküm. aleyküm. Ýagşy malaka. Ahunjan, Elhamdülillah. samaň etdi Gowmy barmy? halyň? Jam musulman dogan. Soraň Oğlum, bolsa aýda. elhamdülillah. Ola, ola. Ýöne Ahunjan şu gözläp oturanlardan bir haýyştym bar, şu munazan hey pişik Dogry çekip aýtýarsyň. durmasynlar. Näme şundan öwrüläp durlar, ýagynda biri diýe men iki diýip diýe. Baba girme gerek dä, şu girýärler gürrüň edip dur, Haber boldy da indi bes edin Gerek indi. gürrüň däl saat. A gerek gürrüň dä Bes. jenjala çekip ýörler. Bir bölür Bes. çekdiler, tam ol ýatdy dendi. Bolýar gürrüň. Bunca gaýrat et. Bolýar, bolýar. Bolýar. İnşallah Bolýar, Allah ýardam. muvaffak bol ýoluňda da. Allah kuwwat bersin. Bolýar. Bolýar. Özüň huruç çykyp bilýäňmi? Özüň huruç çykyp bilýäňmi? Sen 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 adyň Bilmeýän. näme? Sen Özüm çykar da. He? Parahat. Adyň Ha, boldy. Boldy, Parahat. tamam, boldy. inşallah. Gözüň öňünde. Hop. Agay İzzedi, selamun aleyküm. Sesim barýarmy? Musulman doganlar zatdan habary ýok. Näme başda bu gyk-jyk boldy öýlerinde. Ýene şeýle gürrüň, Allah bilýär. Oglanlaryň eline gitdirmi näme? Hop. Hop. Bu da bir sorag. Hop. Iki sorag sorapdyrlar. Biri şol dua, maşyndan çilim almak, bular şuň men satyn. Haýsy bir zatdan doga almaklygyň bir irady ýok. Bir şerti ki, alýan ýerimiz dogry adam bolsun, dogry ulama bolsun. Maşyndan çilim, ýa öýüňden çilim, ýa mal-garaňdan çilim doga almaklykda bir irat ýok. Beşer-diki alynýan ýer näme dogry bolmaly. Ikilenjiden-de öýdäki äkidden sorapdyrlar. Şu öýde äkid goýarlar gynansakda bir gadymdan türkmen il arasynda aýdylan gürrüň bi. Kitapda şony aýtýar. Janly zadyň äkidi öýde bolsa, o janly zat eke şonda iki zat bolsa haram bolýar. Dykgat ediň öde janly zadyň äkidi Ol janly zat eken, şonda iki zat bolsa, şu äkil haram bolýar. Bir-ä bir, şu janly zat Allataň ýaradanyna meňzeş bolsa. Allataň ýaradanyna meňzeş bolsa, hamana meňzeşden çykan kellesi ýok bolsa meňzeşlik bolmaýar, näbilýän. Meňzeş bolsa. Ikilenjiden-de şu äkide sylag-hormat edilýän bolsa, şu äkiliň haramlygyna hiç bir şek ýok. Şol öýe rahmet perişde girmeýär we şol öýde namaz okamak hem dogry bolmaýar musulman dogan. O zaman hamana şo wagtda pully äkil bar. Depderde äkiz bar, patuwda äkiz bar, poçtada äkiz bar, halyda äkiz bar. Başardygymyzda nagşylarda bir äkizsiz almaly. Pul ki bolmaýar indi. Haly bolsun, halyça bolsun, şu zatlar äkizsiz almaly. Äkizini alypdyrsyň muny, ol äkizinde dogry Allataň ýaradanyna meňzeş keýik bar, sogun bar, tawus bar. Emma olarda sylag-hormat ýok, depelenýär, bilýäňmi? Pes onda bir şerti bitmedi. Ýagny näme diýdik? Haýsy bir äkizde ki şonda iki zat tapylsa haram bolýar. Allataň ýaradanyna meňzeş bolsa, Ikinji näme boldy? Sylag hormat bolsa. Hal haçanky näme? Dogry Allataň ýaradan meňzeş, emma sylag hormat ýok. Onsoň o bir tarapdan näme? Şu suratynda. Eger sylag hormat bolsa, amma güpleniňki bar, eneňki bar, ataňky bar, kakaňky bar, mamaňky bar, babaňky bar, tagsyryňky bar, her kim parh etmeýär. Şu Allataň ýaradanyna meňzeş-da, şeýle dälmi? Sine bi bala du, şeýle dälmi? Şo bilen adam ýaşap başarýar. Şu wagt adam kellesiz ýaşap başarmaýar. Adam elsiz ýaşaýar, adam aýaksyz ýaşaýar. Adam iki el, iki dyzyndan, budundan deperäk bolsa ýaşaýar, bilýärsiňmi? Onsoň şony ýaşamar ýalak etmeklik bar. Güpleniň hamana kellesini aýyr şoň. Kellesinde bir zat bar, çelpe, ähli hulasa fark etmeýär, her bir zat bilen bolsun, kagyz bilen bolsun, bular dikme bilen bolsun, şo suratyny ýa hamana Buharynda äkiz bar, ol ýaňky seltene diýip bir äkizler goýýarlar, hany gadymky botlaňkyny. Şol kellesine bir zat çekmeklik, şol ýaşamaklyk Tertibi şondan aýyrsaň, oňa näme bolýar? Sylag-da şondan aýrylýar. Şu suratyny şolara ejaza babana öýde saklamaklyga. Ýogsam, o zatlary saklamaklyk külli musulman dogan haram. Ýaňky ol ady näme oň? Albumda goýsaň-da şo musulman dogan, fark etmeýär. Sen şo albumda goýan äkisiň Allataň ýaradanyna meňzeş. O şonda sylag bar. Sen sylag bolasaň, albumda goýup dursuň-a. Sylag bolmasa hiç wagtda ony belli goýmardyň musulman doganym. Onsoň şu taýda muňa diýeli gonahany bi lezzet. Lezzeti ýok günäli bolan musulmanyň. Bulary öýden çykarypdy özümizi nejat bermeklik gerek inşallah taala. Hümmetçi Türkiýe Milat geljek bolýar. Göreli. Agaý Behruz. Assalamu alaykum. Aleyküm Aleyküm selam. Umytjan gawmanly. Elhamdülillah siz gowusyňyz. Sag bol, janyň sagmy? Siz Allah çok şükür. Jan Umytjan işiň boldy. Aýdyr bolsa men geçen laýwlaňda bir geldim, soragym hatda şo namaz jumadan aý nezeratda ýazýadym, hatda şumaraňda-da ibrendim, bir jogap geljekdi, şuma üç gün boldy gelmedi-da, men şo menabetiň özi diýýädim. Howlukma inşallah taala. Men şu gün seň gerek kitabyňy syparyş berdim. Mowlana Muhammet Ömer Salbani rahmetullahi aleý Fetawai Kufeniň Üçlenji jildinde şony gaw edip başdan aýak näpolm hemmeni ýazypdyr. Şu jildi se Fatawaýy Kufe men saňa iberjek. Oňam şägirtlere aýtdym sefes falandan falana. Onda belli ediň ki şony pdf-de tapmak gyrrak bolýar. Inşallah başdan aýak okaýarsyň. Inşallah kanaatlanarsyň inşallah. Inşallah ýok ony şol beren fetalary şo bir tip fykh henefi ýolumyza görä dämi? Hawa şeýle. Henefi mezhebi fykyna görä. Ýok onam şol depedäkiler bar da anagar şeraýta görä bar dämi? Namaz juma bir ýerde okyjak bolsa şeraýta öwden beýan bolupdyr dogry dämi? Dogry. Ýok sen maňa indi bir biziňkili Birleşdi doňdy sesiň. Diýdiň, biziňkili ýeňil tutýaly diýdiň. Dogry dämi? Ine şäheriňki diýende, ine şol ýeňil tutma aýa şu başlygyňkydan gelipdirmi, bärdäki mugallymyň o-da şunda getirýärler marak, ýa ýeňil tutmanda. Umytjan wede menä kareý dä şerigatda. Men saňa aýdyp berýänçi. Şerigat boýunça Henefi mezhebiň özünde ýedi tabaga fukaha bar. Ýedi tabagaň içinde bäşdenisinde mujtehid fil Mezhebiň öz içinde nägadar akwallar bar, şoň içinden gowulara fetwa berýän ulamalar bar. Biz şolaň agzyny gözlemeli, şolaň aýdanyna görä bolmaly. Şuň hakynda-da şu meň aýdan fetwam, şo fetwam berildi. Şu ýeňil tarapyny tutýarlar. Sözüre. Tamam sagja bol. Boldy. Ibererin inşallah kitabyny. Jogap, jogap almakda, jogap almakda howlukma, bir sende. Kän sorag Ýok, howlukma däl, da men da sabyrlydym. Ýa inşallah bolar. Çäşme inşallah. Allah ýaryňyz bolsun. Bolýar, bolýar, bolýar. Hany oglan sen gowmyň? Salam aleyküm. Usta gowmy? Elhamdülillah. Sagmy atyňmy? Gurnak elhamdülillah gowdam. Elhamdülillah. Jan salam oglum. Jan. Şu bir bir adam ärlerine diýende. Hawa. Namazdan adyny uçak şu çanak geçirýär bilýän şoň haýryna meselen ömrüni ýa diýeli oň şoň haýryna pul berseň bolýar diýerler bolmaýar şo haýryna namaz häl bir bir ben bir doganyň ogly soraşdy ýani arazam bilen namaza pul berip bolmaýar diýdiň desen hawa oň şo namaz meselen çakarýar näçe ýyl meselen takmyn urýar şoňa görä pul berýär her her wagt namaza 2 kilo gandym näme şo medende Hawa-da, araza bilen namazy men tarapyň tarapyndan okyp bolmaýar diýdim. Puluň gürrüňi ýokdy. Meň beren jogabym şudy, Araza bilen namazy men şu wagt dädemiň namazyny okyp başarmaýan. Nenemiň namazyny men okyp başarmaýan. Araza tutup Megeriňki men nefil namazy okyp togabymy bagyşlap başarýan. Nefil araza tut togabymy bagyşlap. Muň aýry ýok. Neden? Muň irady ýok. Emma seň aýtýan çanagyň bar, seň aýdýan çanagyň. Seň aýdýan çanagyň öz bir şeraýyty bar. Şu şeraýytyna görä bolsa Henefi mezhepde dogry inşallah live sawlandan soram men şu posty bar söz edip goýaýyn şony gözle aga inşallah bolýar. İnşallah. Gözle. Başga O ben de bir sorama. Ja, aýda aýda. Şu maçy gabrystanyň gapdalyndan geçmerek meselem 5 kilometre 4 ýa 10 fasla omşa bir erhem şolara ruhuna bagyşlaýar. Şo barýarmy ruhuna? Dogrymy şo? Musulman doganlarym. Näme okyp bilseň ölüleň haýryna, hulasa sen Hudaý üçin bagyşlasaň ölülere barýar. Sadaka bolsun, namaz bolsun, doga bolsun, Gelme, bagyşla. Jan. Gat bolla bir aýlandy diýende bir ezber şoň äbelen towzi ber men sowalymy aýdyp sana düşünmedim de. Wede ölülerden çirim sen gabrystanyň gapdalyndan geç, öýüňde otur, dagda bol, dümende bol, derýada bol, Kuran okyda bagyşla, Namaz oky-da bagyşla, sadaka ber-de bagyşla, salawat ber-de bagyşla, haýsy haýyr-hesenatyň bolsa, Ýa Rabbel Alemin şuň sogabyny ölüleň ruhlaryna bagyş etdim diýip, kabul et ýa Allah diýseň, Allah teberek we teala fazlyna salyp, kabul etse şolaň ruhlaryna hem-de barýar inşallah taala. Dogry. O äwelki sowalymyň jogabyny post edip goýjak diýdiň, dogry dälmi? Gowy edip. Sen ondan story edip goýaýyn bolýar, şo uzagrak gürrüň, şondan çak şondan gulak asarsyň. Post et, bolýar eliňe alman. Bolýar, sag bol, assalamu alaykum. Jazak. Sorry, Bolýar. Bolýar. Özüm çakyr. Bolýar, haýyş etýän. Ýazgylara baraýly. Dykgat ediň o-da, obaň bir daşynda diýipdir biri. Obaň daşynda bolup diýýär, suw ýok diýýär. Oň şu taýda teýemmüm etmekligi barmy diýipdir. Dykgat ediň o-da, sen haýsy bir ýerde bolsaň, daş-töweregiňden iki kilometr dagy, daş-töweregiňden iki kilometr dagy sen suwdan zatdan daş bolsaň, şon ýalak ýerde bara hem saňa teýemmüm et-de, namaz okymaklyga ejaza bar musulman doganlar. Hop, başga. Subhanallah. Bir tane bir ýer sorapdyr. Malym ýitdi diýe. Malym ýitipdi, o zaman ony Orhan bilýär diýip aýtdy diýe. Orhan sen malyň bilýän bolsa senden 5000 tümen alyp saňa palan diýip bermerdi ol. Orhanyň şu durşunyň özi ýalan onuň. Onuň ýalanyny çykarjak bolsaň, ýalandan malym ýitip diýip barsaň, onda bilip batyr. Ýalan gürrüň musulman doganlar. Orhan bir zat bilýän bolsa, seň 5000 tümeni 50 müň tümeniň zary bolmaz. Hop. Ýasin Muhammet. Salam aleyküm ahunlara. Aleyküm selam. Bar diýseň, salamatmy? Ahunlara Alhamdulillah, gowy özüň, jan agam. Gowy, Hudaýa şükür. Ahunlara men Marwada ýaşaýan. Nirde? Marwada. Ha şeýlemi? Allah uzak bolsun. Jan agam. Tä sen bilen tanyş bolanymyz bäri dinimize, zady mezhebimize gaýym durýak inşallah. Ozal kän dinden başymyz çykmaýar tutdy. Indi namaz sakgal goýup namaza barýas, sakgal goýduk täze. Allah kabul etsin. Beter awadanlanypdyr. Awadanlanypdyr tüwelemeden. Eliňe alma. Tanydyň meni? Men ýok tanymadym. Bir bardym ýanyňa. Sen onda o pälwanyň dädesimiň? Edil özi. Şeýlemi? Boldy. Boldy inşallah. Boldy. Ha. Mesjide barýas, yzymyzdan sakgal goýup, aý wahabi ha wahabi boluşýarlar. Men oňa ähmiýet berip duramok ki. Ýöne şoň hökümi näme bolýar, ona yzymyzdan keplesele. Hawa, yzymdan keplesele, Hudaý saklasyn. Saňa wehhabi diýmeklige ulakam bir töhmet. Şälisinde biz wehhabi däl. Otam olara bir ulakam bir günäkärçilik bi. Ulakam bir günäkärçilik. Allah saklasyn diýen. Musulman doganlarym siz inşallah hoşberhurt boluň. Inşallah ki düşünşerler ýuwaş ýuwaş. Hawa, ýok hoşberhurt ki biz uruşyp zada sögüşip duramyzak. Berekella. Ondan ýene bir soragym bar Ahun däde. Jan. Men miwe satýan özüm. Hawa. Ondan şu miwe satamyzda käde garpyz da indi garpyzy mesal uraýyn. Hawa. Bişipdirmi, palan bişert diýýäňmi diýýärler. Bäzi ýerde adam gysganýaň diýmeli bolýar, hawa aý bişendir da gowy da falan diýilýär. Dogry. Şoň günäkärçiligi barmy ýokmy? Sen şu bilýän zadyňy aýtda, aga men-ä diý gawy diýip aldym diý. Malym-da şu diý. Tanyýan bolsaň-a bismillä diý. Ýok tanymaýan bolsaň-da men-ä malym hula men teleke mal getiremok diý. Indi bir zat bar o ýaňky häk etýändirler, kesip berýärler beş-alty çaguw bilýäňmi? Hawa, hawa. O form bolsa oňki irady ýok aslen. Öz malyňy onam etýärsiň, kesip berýärsiň. Ha, salym bolsa al, ýogsam alma diýýärsiň. Ýok, ondan bärde sen nä form diýse, aga nä formlygy menä gidip saýlap aldym diý. Gawy görýänim alyp gaýtdym diý, ine gördüm daşy da zahyry batyn şu diý. Ha, dogry, dogry. Boldy, eliňe aman, jezakumullah. Bolýa, Allah uzak bersin, gaýrat ediň inşallah. Bolýa, inşallah, inşallah. Salam diý Pärwanyňa. Bolar inşallah, salamat bol. Bolýa, assalamu aleýkum. Ne kadar teleke bilýär. Ne kadar teleke ki musulman musulmana sakgal goýanlygy derek wehhabi diýmeli. Sakgaly aýyrmak bar, eýni goçuň şahyny aýyrmak gardaş. Goç bardyr, şahyny dolap dur bilýäňmi? Şoň goçuň şahyny keleseň, özüň hesap et-de, nähadar haýbaty gaçýar şoň. Sakgally musulman doganlam imanly adamlaryň şu forma ulakam bir haýbaty bi. Ýöne gynansak-da muny ezber syrypdyrlar, syrypdyrlar, syrypdyrlar. Oňa göze öwrenişipdir, indi muňa geň galýar. Halynki oňa geň galmaly, eý, nädip gezip ýörün diýip bilýäňmi? Şygadar bir ulakam bir günäkärçilik, Berk günäli ýalakdy däl Hudaý saklasyn. Allah da toba bersin olam. Haýatdan döwletini nagadyr şuny bilmän etýän diýen. Hop. Ýene iki dagyga bar, bir sagat dolmana. Men muny gat edeýin inşallah. Ýamaşadan içerik geleýin, bolýarmy inşallah? Ýamaşadan geleň inşallah. Felen, Esselamu aleýkum.